Salam, hormatly adamlar. Hoş geldiniz. Bilbil, hoş geldin. Sen. Salam Merdan, salam hormatly vatandaşlar, hoş gördük emmäňizi. Aa, Bilbil bugün adamların korkyan nemelerin biri var. Näme diýler ona? Hukuk goraýjy diýip at berýärler-de. Ýurdun içinde ýöne hukuk goraýjy diýip bir zat barmy ýokmy? Şonuň ýaly bir neme. Onu bilip bilemez ýok. Yani hukuk goraýjy diýende bir aktivizm ýaly aktivistlik ýaly bir bilmedim ya. Ýöreýte bir nemesi bolmalykan diýende ýöne bu ýurdun içinde hukuk goraýjy diýip bir neme var. Bir söz var ve şolara değişli adamlar var yine. Yanlış olsa da doğru olsa da kabul edilen bir görünüş var buların. Indi şolar var arada gurrun eder hatta olaryň suratlaryny getirip goýaly. Gurrun edip durkak ýanyna. Neme bolar ýaly? Has düşnükli, has çuňgur bolar ýaly. Benim gözümde bular geçen del şu gün birine gurrun verdim. Ýadyma düşen ok. Yani bular ine dozaktan kaçan ağaç, korkan bir nemelere meňzeýär da horlanypdyr ine görýäňiz. Ve bu adamlar adam korkuzýar şol bir sanda. Inanyp bilýäňizmi ýa ýyldaşlarymyz hem o dinleýär, görýär. Şulardan gorkulýar. Şonu ýalyp alaly biz nämäni umumy. Şulardan gorkulýar. Näme üçin gorkulýar? Merdan, gaty gowy teman oduňda şu wagt. Bulardan gorkup, bulaň bir daş sapatyna seretseň ýa bulardan bir gorkar ýaly bular bir kanuny bilýän bolsa, bulaň özleri bir jenaýetkärini ýa-da aýtjaňda hukuk goraýjylar, aktivist ýaly özünden içinden aňyrsyndan gelip nemetmeli adamlar da. Ýöne Türkmenistan fake döwlet ýaly bir zat, hemme zadyň ady bada, özi ýok bizde. Ýani hukuk goraýjy diýip atba, ýa polisiýa diýip atba, özleri ýok. Öz bolup görüşleri bu Özleri polisiýa. yine şu olmalı bari olsa da yine şular ekranda dur. Ine üflesen ýykyljak bolup duran ýaly polisiýalar da ine şoň nämesinden gorkmaly. Goý olar gorksun, polisiýa işgär bolup ýa-ni kanun bozup berenlerine, goý olar utansun biriniň çagasynyň bokurdagyndan gaçyp alyp öz çagalaryny garnyny doýurup berşine. Ya olar sizden gorkanlar üçin şu polisiýalar halkdan gorkan üçin bir ýere üýşmek bolanok diýedi. Bir 5-6 adam üýşüp berse bir ýerde dag edip gaýtýamşynlar bolanok diýip. Indi şuň kunna Türkmenistanda polisiýa bolmak, iň awraýsy gutaran adam bolmak da başga döwletlerine şonu görse, iň awraýsy bir gutaran adam bolmak. Türkmenistanyň polisiýalary motorlukdan ýa bolmasa ýa-ni her kwartallarda aýtdylar, kütüphaneler açypdyrlar ýa bolmasa adam şantaj edip pulunu alyp talamakdan eklenýärler. Ine polisiýanyň etýän işi Türkmenistanda hukuk goramaly, kanuny ýöretmeli adamlar da ine şular. Türkmenistanda ýanky polisiýada ýa-da gaýda işleýänler öz borçlaryny bilmä aňyrda dursun, olaň özi ýanky konstitusiýany aýagyny alyp halkyň üstünden urup berýärler. Bu samsyklardan hem halk gorkýan bolmaly, gorkmasa näme üçin nemetdiýeni häli nemen gepleşen dinledim-de Halmyradaga. Şunu diýen, ýazýam şunlarda gaýlardan bizar bolup diýe. Awtobusa gatnap başlapdyrlar diýe. Maryň ýylatdy diýip ýalňyşmasam. Enne men şu meselede ýanky şu erkek adamlara ýüzlenesim gelýärdi. Özlerine erkek diýen bolsa, özüňi diýal bir pagon geyipdir diýip öz maşynyny taşlap awtobusa minmeli dälligini bilen okmuş olar. Onu ertir kugun
şol ýanky osrak pagonly öňüde gelip peleňi ýa gyýdyň ber diýip gün bermese näme heleňiz gyýdyňyz berip goýberjekmisiniz diýen ýaly soraglaram çykýar da kemine. Bärde ýanky gaý saklasa gün üstüne sürüp bir kisansyn gorkudyp 5-10 sansynyň elini aýagyny döwüp goýberseň şolary soň saklaýam däme şo duran ýerinde durýamy gün berýän beren okmy. Dogry bu zatlary etseň soňundan ýanky türme görnýärdi arkasynda. Ýöne türmeden girip çykmakdan erki adam men pikirimçe gorkmaly. Gorkulmaly zat çagalan geljegini terrorist hökümetiň garamagyna goýmak. Gorkulmaly zat aýalyny heleň ýanky daşary ýurtlara işlemäge uğratmak. Ya çagalandan aýralypda terbiýesini berbilmän aýalyň çagalangy içine goýup gaýdyp özüň bir ýerlerde sergezan bolup gezmek, geljek nämediň bilmezlik. Ne şu zatlardan gorkmalmyka diýen mene. O indi senin aýdanlaryň gat dogry. Yani dogry bolsa da indi şu ýagdaýa düşülipdir yani häzirki güne gelindi de. Indi ýanky azatlygy iýizini almak üçin şulardan nem etmelidine bir ildeşimiz. Bular esker diýip ýazypdyrdy. Esker bolsa hasam beterdi ýanky bir ýurdum eskeri. Şunun ýaly eskerimiz bar bolsa o ýurdu kimiň eline tawşyrjaňyz ýa-da kimiň eline geçendi belli bolmaz da. Geçendir belki. Şu esker bolsa kimi gorap bilýär. Özüm gorap bilmeýär. Umuman neme däl ine hukuk goraýjy diýip başladyk biz. Şu taýdan ine mysal alyn hemmesiniň hawa hor bolma mejburiýeti ýok. Ýöne bu taýdaky şu 4 nemäniň hem aňyrsynda kam görnenok diýmek olam hor bolmaly. Görünmese de onam hor diýip hasap edýäs. Zäw görnenok. Bärdäki hor, aňyrdaky hem deme bolsa görnäýmeli de azrak bolsa da. Indi şu adamlaryň elinde bir zatlar bar, o gorkýarlar ýa-da neme de o gelip o maskan ýok diýip ýa-da bir zatym ýok ýa ýoldan geçdim diýip jerime ýazyp bilýänler ine şular ýaky gorkyny neme gatlandan başlajak bolsak da. Soň indi men aýdýan şulara seredip o azatlığımızı şuların elinden almalı diýilen düşünjäni aklyma getiren wagtym utanýan şahsan. Hemmek men utanmalymy kan diýen. Azatlyk ene şuların eline geçipdir. Bu esker bolsun, dä bolsun kemine tapawdy ýok. O Türkmenistanyň içindäki nemeleňim hakyky polisiýalaryň şulardan ütgeş geri ýok. Durma ya gaýlaňam şulardan ütgeş geri ýok. Durmaly ýerlerde bukulşyp durup algap çekyp buduzlan ýaly. Polisiýalaram edilşen ýaly. 5 manadan berseň näme diýseň etdirip bolýar. Tans edip berýärler, puluny berseň. Ine şon ýaly biderek gutoran polisiýalardan biz azatlyk sorama ýa onu almaly, sorap durmaly alardan. Olar şo işe giren gününden jenayetkar. İşe wisiýatda almaly. Almalydygyna düşündik. Ýöne şularyň elinden almany, ýani şularyň eline çelli gelipdir da soň indi. Şonuň elinden almaly da. Utanç berji meniň pikirimçe ýa şu derejä çelli gelipdir indi azatlygy ulardan almaly. Indi ýene başga bir tarap bar, bilbil. Ildeşlerine şu adamları aýlyk berip işlediýänler bar ýa-da gorkuzmak üçin. Olaryň bir pikirlenişine neme edip görüm. Şunuň ýaly adamlar bilen gorkuzýarda. Diýmek şulara pul berýän, aýlyk berýänlerim. Hökümet diýäňiz, hökümet aýlyk bermeýändir hiç açan. Onuň ýaly bir jogapkärçiligi ýok. Ýani halk dilinde hökümet diýilýär. Şo nemesi boýunça alaly. Eger hökümet aýlyk berýän bolsa, diýmek hökümetem şulardan ütgeşikdär. Men bolsam aýlyk bermezdim. Güýçlü tähany. Hökümet güýçlü hemmäni gorkuzýar, ýok edýär.
işledip görenler hem yine şu ara söyledim. 40 kilo ağrım var mı yok mu? Ne belli. Ben Bulardan nämçin gorkýakalar kemine gorkar ýaly bu näme şu bir o gol eşigini sonra çykarsaň olam edil şu beýlek adamlar ýaly adam bulan nämesinden gorkulýar. hava doğru soradım ne? Korkmak köplenç öwredilýändir. Korkmak. Ne? Bilmedim yankı. Garaňkydan gorkmak öwredilýändir. Soň belli bir wagtdan soň adam ýetişýär garaňkydan gorkmak däliligine düşünýär-de. Ne? Çıkma garaňkyda o bir zat bar. O var, bu var. Gitme garaňka diýip demedilýär-de. Gorkuzulýar yankı. Näme üçin gorkuzulýar çağa? O giýje meýdana çykyp gitmesin, bir ýerine etmesin ýene bir zat. O niýet bilen aýdylýar. Ýöne soň belli bir wagtdan soň manysy düşünükli bolýar. Garaňkydan gorkulmak nemesi aýrylýar. Kemine ýene bir zat bar biziň jemgyýetimizde. Men ýene 10 ýyl bolup ösdürilmedim ýane görýärdim da özüm ýaly kiçik şey diýärdi. Töweremde çağalan ejeslerim gelen milisiýa çağırjak öýe girdik. Günortan her kim öýüne girilýär-de. Milisiýa çağırjak. Ana milisiýa gelýär. Zat diýip şey diýip kiçiliginden gorkudýarlar çağalaryny. Öz enatalary gorkudýar. Şon ýalylar amma. Hawa Bir de enamy da tamdy ýatmaly günortan ýatar wagtyň ol gel girdiyse olar şey diýip ýygnaýardylar. Men töweremde görýärdim. hawa Bile oynap gören çağalanmady. indi meniň aýtjak bolýanym adamlar ine bulardan gorkanok gönümel. Aýlawly ýol bilen bulardan gorky. Aýlawly ýol bilen diýenim näme mana gelýär aýdyp bereyim. Bulary hökümet goýanmyş, hökümet hem güýçlümüş. Şonuň üçin hökümet kim goýsa da şol gorkuly. Ýa-ni umuman hökümetiň goýan adamdan gorkmaly diýilen ýaly düşünje bar. Ýani beýlek tarapyndan pikir hökümet hem şular goýupdyrmy diýip soramaly da adam aklyna gelmeli. Ýa-ni hökümetiň diňe polisiýa işgärde da başga işgärme hökümetiň diýip aýdýan aslında bu zatlar hökümetiňki däl, polisiýa hökümetiň işgäri bolup bilinýär. Ýa-da Halkyň hyzmatçysy bolmaly polisiýa, halkyň nemesine ser hyzmat etmeli. ya o jogapkärçilik berilýär oňa. Hyzmat diýip aýdybam bilersiň. Ýa-da aýtmanam bilersiň. Jogapkärçilik diýip aýdaly. Soň her türlü nemeler bar da. Pudaklar diýip aýdylýar türkmençede. Her türlü pudak bar bolsa şolaryň hemmesi hem hökümetiň kimken diýip pikir edilýär. Ýöne hökümetiň hiç bir ýerde aýlyk berýän däldir. Hökümetiň aýlyk berme mümkinçiligi ýokdur. Sen elinde pul bolmaýar. Hökümetiň agzalary bardyr. Hökümetiň agzalary bardyr. Ýa hökümetiň işgäri ýokdur. Hökümetiň agzalary hem kim? Ýa polisiýa agzasy bolup bilýän däldir hiç açan. Polisiýa döwletiň bir guramasy. Ýa esker döwletiň guramasy, bank döwletiň guramasy we hususlar hem bolup bilýär. Ýa Merkez Bank aýraty indeme. Ýa döwlet diýende de bir kamu diýip bir söz bar-da. Men onu bilmedim. Düşünipli bolarmy bolmazmy aýdyp bilemok ýöne. Döwlet diýip geçecek de halk köpçüligiň banky nemesi bolýar-da bir kamu diýilen bir düşünje bar. Şonuň ýaly zatlar bar. Soň bizde bolsa şol hemme zat hökümetiň kimken ýa-da hökümetiň özü bir döwletiň guramasy aslında. Diňe beýleklerden tapawudy saýlanyp gelýär. Adamlar saýlaýar, soň şol döwletiň demesine wagtlança yerleşdirilýär, ýa-ni döwletiň bir nemesi hökmünde. Ýa-ni guramasynyň hem içindäki ýerine ýetirjiler hökmünde neme edilýändir, alynýandyr. Bizde şo zatlar bir garym gatym bolup ýa-ni düşünjäniň başyna çykyp gidipdir de soň ine näme üçindir bir hökümet polisiýany ýene bir zady kontrol edýär. Aklanmaz ýaly. Buna adamlar kabul edip durup bilelikde gorkbagdan kabul edip durdy. Ýa-ni aslında sada bir dil bilen ýa-ni şu bolan wakalaryň bir dili bolsa şunuň ýaly düşündirerdi. Aýdyp bereyim.
Bular menin polisiýam. Bular sizi gorkuzmana gelýär, siz hem gorkun diye. Biz hem ine şulary görüp gorkýas. Ya bilbil bolýan zat Öwredilen bolsa. mansyna gelýär-de. Hawa öwredilen men şoňa getirjek bolýandy. Ýogsa şunuň gorkul ýeri barmy? Bunu bizim Türkmenistandaky aýallaram urýar bular arkaý. Ben Bizim özüme Türkmen. murşup aýtdym kemine. Şol ine bilmedim ýa düşündirjek bolýan zatymız ine görüm bularam üýtgeşik adam däl, hatda ýa ben pes görýän-de şu häzir gören zadymy. Mümkin däl. Gorkulumy? Öwredilenden soň gorkulu bolýar, öwrenseň onda da. Ve öwrenmedik adama gorkulu bolmaýar. Onda biz hakykatda nämeden gorkmalygyny öwretmeli bolýarsa halka. Şoňa akly ýetmez derejede dip ruhuny öldürilipdir dip ýazdyr-da şu wagt bir vatandaşymyň nämede kommentariýada okawatyryň aşagyny çapdy. Ruhu o öldürilýär. Ruhum haçan ölýär? Düşünmeseň, bilmeseň ýanky ölýär-de. Ine Gurban ağa Eýrandaky. Ağa diýip demediler. Ruhu ölmändir. Şoňa meňzeşen başga da içinde. Hmm. Çıksam etjek milyon diýen hyjy dörakdyr onu. Men şeýle düşündüm şol adamy. Gaty mert adam eken. Ýöne bizde näçin? Bizde sä öwredilýär. Eýrandaky türkmenlere gorkmaly diýip öwredilen ok. Tapawdy näme etjek bolýan şu taýda ýanky. Ine görüň ine surat bar garşyňyzda şula adamlardan gorkýaňyz. Tawa näçin gorkýaňyz? Ýöne gorkul däl-de. Ya ine başga bunu has ulagdaly bilbil temany. Dile geldim diýerler näme diýen şoňa bir söz bar. Ine Russiýa diýilen bir döwlet bar-da. Bu güýçlü, gaty näme, haýwatly, nemesi ýaragan, ýene näme hem ýa territoriýada uluda ýa düşünjesi pes adamlar şonuň territoriýasynyň ullugyna seredýär, bilen propagandasyna dowamly orsular onu etdi, bunu etdi, ösüp barýan ýalakrak bir neme berýändir. Düşünje adamlara sindirýär-de. Ýa telewizorlar arkaly ýa-da sosial media arkaly günümizde. Şoňa zatlar berýär ýöne. Ine görüm häzirki gün Ukraina bilen söwüşýärdi. Ukraina bilen söwüşýär ýöne käbirler aýdar Ukraina bilen söwüşýän NATO bilen söwüşýär diýip aýdypdylar ýöne. NATO'nun diňe goranma nemesi bardyr. Şu wagta çellinen bozan däldir NATO. Ýa-ni NATO'nun näme diýene de düşünen oklar köpler. NATO goranmak üçin bardyr. Ýa-ni hüjüm etmek üçin däl, hüjüm edýän bir gurama däl. Diňe goranmak maksatly gurulandyr we şu wagta çellinen şol maksadynyň daşyna çykan nädir? Ýa diňe meniň bilýänim giňişlerin nemesini bilemok, ýa-ni jitmejik tarihlaryny Koreýada söwüş alyp bardy. Dawa şo taýda nemetde gorady. Nämäni şu söwüşi nemet deňawramla utartda. Ýöne Ukrainada bolýan zat, Ukrainada 4-5 sany ýurt bardyr, olaryň köpüsi bir ýerlikli bir zat berenok ýöne. Amerika ýarag berýär. Yaragam diňe goranmak üçin berýär, hüjüm etmek üçin berýän däldir. Üns beren bolsaňyz 80 kilometrden uzak we atış edýän yarag berýän däldir. Şu wagta çelli berilen iň uzun menzilli yarag 80 kilometrdir Amerika tarapyndan berilen. Ve sany gaty azdyr. Ýa-ni Russiýanyň bizde bar diýen yaragy ýa-da bizde bar diýen tankynyň sany bilen ýa-ni resmi özleri aýdýar, bizde şunça zat bar diýip. Şo zatlar bilen Ukraina berilen Ýewropadaky
Eee, Nämäni deňeşdirsen hiç zat. Ya onda bu taýda näme bar? Bu taýda Russiýanyň güýçlüdigi, ýaragynyň hem köpdigi, ýaragynyň hem güýçlüdigini öňe sürýän propagandalaryň netijesinde Russiýanyň güýçlüdigi nemesi ortağa çykýar-da. Şonuň Kemen täsiri bilen. Ama. barjamyň tödüňem bölýän Mhm. bagyşla. Men şu Ukraina barym ýeňilse de şonu ýeňdi diýip hasap eder. Sebäbi şunça wagtlap, şunça aýlap Rossiýa ýaly uly döwlete garşylyk bermek. Ukrainanyň bar territoriýasy Rossiýanyň käbir oblastlarynyň kiçide. Mhm. Tutuş territoriýasy Ukrainanyň Rossiýanyň käbir oblastyndan kiçi. Şo bolşuny şunýaly tepki berip bilýän bolsa garşylyk berip özüni saklap durdy. Şular äle ýeňse-de şolon kiçesini bolan şu ortlanky. Şo gowrasynda şol propagandasy bilen näçe wagtlap neme bilen oklarda. Mhm. Ýeňilse-de şonu ýeňdi diýip kabul etse bolýar. Ukraina bir ösmedik bir ýurt hatarynda. Özüni gorap bilýär ýöne. 4 ay boldumy? Ha, onuň alan ýerleri hem öňden äri söwüşün gidip duran ýeri 8 ýyldan äri. Uruşun gidip duran ýeri 8 ýyldan äri. 2014'den bäri de. Indi biz näme görýäs? Biz ine suratdaky şu 4 zany hukuk goraýjy bardyr. Ine şulary Russiýa diýip pikir edip alybermeli deme. Orta ara. Indi şulary hawa güýçli edip görkezsen, tanatsan, inandyrip bilsen, soň kabul edýär. Ýani gorkyny inandyrsan kabul edýär. Soň gorkup başlaýar. Ine şu ýagdaý, şo ýagdaý. Başga üýtgeçlik zat ýok bu taýda. Biz näme bileli diýilen ýalyk neme çykyp bilýär-de bilbil orta. Biz näme bileli diýilen ýalyk. Sen hiç kim bilmez. Yok, bilýänler nereden bilýär? Şo soramalda biz näme bileli de ýanky. Soň şo taýdan eýän kesip atýarlar da ýa pikirlenmejek bolsaň ine biz näme bileli? Biz bilmändiris, şu çaqa çel düşünmändiris diýilen ýalyk sözlemler gurulýar. Ýurdun içinde üýtgeçlik zat ýok. Ine şonuň üçin aýdýas, onluklar hökmen suratda döremeli. Ine onluklar şularyň garşysyna arkaýyn neme bilýär-de, durup bilýär. Arkaýyn durup bilýär. Bular hiç zat, bular bir görersiňiz, bir günüň içinde, ýa-ni bir günem däl, bir saatyň içinde eýnindäki nemeleri çykararlar, edil adamlar ýaly halkyň hataryna goşulyp garşyp gidýärler. Neme däl? Kemine şeyle bir gorkuzlar, öwredik gorkuzlar, olam käbir tanışlanmaz bilen gurlaşýarsa, on maňa aýtýarlar sen niýe häzirjek bol, ýene bir zat, ay olar ýygnak gider burun, ýene bir zat, şunýal zatlar diýerler-de, men dogrymaýsam, şolaň bolşundan men utanýan, namzet ýanna şolar nädip şonýal gorkýarlar diýende çagasy ba, maşgalasy ba, bir gyýyz maşgala häzir bolup özi gorkan üçin häzir bolýar maňa. Ýöne nämeden häzir bolmaly şu bir hakykat ba, bir ýalňyşlyk ortada. Oňam ýalňyşlygyny bilýän, näme üçin şu bilip durup şondan gorkmaly. Özi dogry adam, sen praw bolan wagtyň sen gaýta hereket etmeli. Bizinkilerde tersine oturdular ýanky. Sen dogry bolan wagtyň hakykat sen tarapyňda wagty gorkýarlar tersine. Ýalanyň tarapyndan gorkanoklar aslynda tersine bolmaly. Ýalan zatdan gorkmaly. Beýle hakykatdan hem gorkman arkaýyn hereket etmeli. Öwredilen hakykatdan öwredilen. Öwredilen onu ýanky Russiýanyň güýçlüdigi öwredilşi ýalyk, ýanky telewizor ýa-da telewiziýa ýa-da sosial media arkaly öwredilşi ýaly edil.
Bu zatlar öwredilýändir. Gorku elmydam öwredilýändir. Hatta dinde de var da bilmedim din bilen ara näme ilýän men azyrak çuňur bilýän. Dinde de diňe Ha. o gork o ýa-ni gorkmaly diýilen näme dowamly goşulýandyr. Şo ýerlerden gelýär. Ýa-ni gorku näme däl öz bolşuly gelýän zat däl. Şunuň ýaly gorku bar. Mysal üçin mawa näme diýerler? Rak keseli bolup bowa ölüp bilersiň. Şo ýaly zatlardan gorkulyp bolunlar. Daş döwründe bolýan. Şoňa meňzeş zatlar ýöne bunuň ýaly sosial meselelerde hukuk goraýjylar bar, olaram gorkuly. Gorkmaly sebäbi hökümet tarapyndan gelen güýçli sen ýygnaýa ýok edýä diýilen sözler bar da dilden dile geçýär. Biz şo zatlaram gurrun etmeli. Ýygy-ýygydan ýanky adamlaryň maslahat berişi. Hawa sen ýa-hawa bu zatlara goşulma sen ýygnar diýär-de. O ýygnanmak sözü şonam bir açmaly ýygnanmak diýende näme mana gelýär? Dogrymy bolup bilýärmi? Ya ýygnap bilmese näme etjekmişler? Yo, şon diýmäge adam aslında utanmaly kemine. Şon erkek adam bolup diýmäge utanmaly. Soňundan aýallaryny işlemäge goýberýärler da türkü ha. Ya özleri gaýtýarlar, özlerem işden soň kösenşip berler, täkelçe pula işleýärler, aýallary ýa çagalar içinde galýar, eýeti. Hakyky näme edilmeli zatlar da aladasy edilmeli. Gorçak bolsaň sen aýalymy türkü işlemäge uratmagy gork. Aýal maşgala bir näme öňe gork gelen adam ýok ýa içinde goýup gaýdyp o içinde deme bara gyzorlap ýören ýene edip ýören bir topar samsyk nemeler polisiýalar ýeneler ne şo taýda goýup gaýtmagy gorkmalylar çagalanma zaten. Ýöne bular näme diýe erkek adam bolup goýmaşka häzir ol ýygnaýmasynlar diýe ene maskaraçylyk iň aňry başy şu. Ondan soňra nämen gurrun netçe bolýarlar ne bunýal bara watandaşlarmy Türkiýe gidip durmuşa çykyp dep şo taýda maşgala urip galýanlar bada. Şolara eýle beýle diýjek bolýarlar. Ýöne türkmen erkek adamlarmy hemmäsine değişdirilýän şo pikirdäkilere bir zat aýtjak şu taýdan. Siz olara kunty ýa ýene bir zat diýinçäňiz özüňizi erkek gorkap başaryň. Şo gyýyz gelinlere men düşünýän sebäp näme üçin? Şolaň gözünde bizim erkek adamlarymyz erkek sypatyny ýitiren. Men gözümde mysal üçin şey diýen erkek adamlar, gorkýan erkek adamlar gorkak. Şolar öz aýalyny gorap bilermi ýa watany gorap bilermi? Erkek sypatyny ýitirdi. Bizim köp erkeklerimiz ruh öldürilip erkek sypatyny ýitirdiler. O ýanky näme diýip aýdaýyn? Bu aýdy hakykat. Ýöne hemme zady duýgundan ütgödüp bolýar-da. Siz kim bolasyňyz gelse şo bolup bilýäňiz. Isleseňiz häzir ýal gulçylyk edip ýören sergezdanlygyňyza galyp bilýäňiz. Isleseňiz hem gahrymanlyk görkezip ýurdumyzy terroristlerdi ýok edip gelin gyzlanmadyň namysyny gorap olaryň gözünde hakyky erkek keşfini görkezip bilersiňiz. Erkek adamlar aýtjaklarym hemişe nähili ýaşajaňyzy saýlamak hukugyňyz bar. On hiç kim sizin elinizden alıp bilýänler, erkek adamlar, aýal maşgalalar, o TikToklara eýlak beýlak çykyp bir zat diýýänçäňiz, özüňizi aýna baryp seredin. Aýnada özüňizi görüp bilin. Erkek bolup gyzlara siz şu wagt esasy şu görüşdedim, şu wagtky görüşdedi, köp böle keminine görýänsiň. Aýal maşgalalar, gyz maşgalalardyr. Hani erkeklerimiz näme bolup utananok mukalar hemmesine diýmek görüşüp görenlere değişirler ýöne ýanky gorkýanlara diýen gorkaklara. Nämen ýorgan gaşagyna ýatyrlar bukulupdan hem bir zat diýjek bolýarlar da soňra. Bilbil men bir zat aýdyp bereýin. O näme üstüne bastym ine. Şol awadaşar ýurdaýdan aýallar näme bolýar, bozulýar ýene bir zat diýär. Men medeniýetli aýdyp bereýin. Şonuň ugralýan ýeri neresi bilýärmi? Aeroportdan çykan wagtlary. Aeroportdan
çıkan wagtları ine aýallar üçin aýratyn bir näme edilýändir. 30 ýaşyny geçen bolsa ýanynda biri bolmaly, ýene näme bir giden problemalar çykarýandyrsam şol aeroportda şol mışmışy aýradýarlar. Ýöreýte. Inde şoňa benzeş başga bir mysal bereýin, soň ýuwaş-ýuwaş jemläp bereli. Bilbil wagtymyzam bolup gelýär. Ine gulluga baranda ýa-da Aşgabatda baranda tira parazlyk nemesini ýaýradýandyrlar. Ýani şo taýlardan uğur alýarlar, alýar bu zatlar. Ýöreýte ýaýramaly, ýani mışmış hökmünde ýaýraýar. Ýa-da iş üstünde. Mesela gulluga baranda geçen ekranda Arslan düşündürip berdi. Yani Aşgabatdakylar aýratyn diýe ýatyp durup oyun oýnap ýörler diýe ýöne velayetden gelenler bolsa iň kyn şertler döre diýmişler-de. Onam gönüllü diýmişler, yani siz velayetden geldiniz diýip. Bu zatlaryny şonuň ýaly bir başyndan uğur alýar-da. Balyk başyndan neme der diýer, çürer. Şol nemesi de şu baştan uğur aldırýarlar ýöreýte, ýani emeli usulda. O aýallar barada da o erkekleriň pikir däl ýöne soň ýaýrap gidýär bu zatlar gynansak da. Uğur Ha, alýan o ýeri şo bar. şeýle bolsa da bolmasa da oňa muňa çykyp YouTube'da, TikTok'da onamana şonýal zatlar diýerler-de. Şeýle bolsa da bolmasa da şonu ýaýratmak üçin diýerler. Nawa. Yani özleri kim ýeke bir ýalňyş bolup duran zat agzlaryny açyp bilenoklar. Şu agzyndan söz çykaryp bolanokda. Özlerim bilýär, özlerim kösenşigine şu Türkçeden gaty kynçylyk diýär-de gürleşýär, tanışlanmady bilen. Nawa Gaty kyn. Ente kyn günler öňünde biz Rossiýada şeýle. En atalarym uly rol oýnaýar kemine. En atalar baram, şolaram çağalaryny gürleme diýip özleri bir gürleme şuwna düşdiler. Bundan beter gürletmän. Bundan beter bolmalymy-ka? Haýwandan hiç tapaw bolmaýan çağan üçin nemäň näki ýüregiň nemetmejek bolsa, ýüregiň agdyndan çykar, şu çağan bir urşly ýerde ýatyrda. Çykyp ölmem bolýan bolsa agdyň açarsyň, aýdarsyň, talap edersiň-de. Ýok, piňine-de ana çağalary bodulyp gidýär, eline ýara galyp, ölenem ölüp, köpsen padwalla onunla çykyp bilen çykyp her kim her hili dudan bolup gidýär. Menne bir fobia bar-da, gorky. Nähili gorky, şu türkmen halky ýitip dagak gider öýdüp gorkýan. Şonýal pikirler gelýär, adamlara seretýän bir hili nähili aýdan insapsyz görýän men şu türkmen watandaşlarymyzyň köpüsini. Adamlar jany ortaga goýup otyr, bir topar çykyp janyny ortaga goýup otyrwan. Bular seredip synap dursaňlaçan garaşmakçy bular. Owa, dogry aýdýan. Bilbil ýuwaş-ýuwaş jemläp berelse wagtymyz çäkli bugün. Şonuň üçin ýer çykdyk. Aýdýan zatlaryň dogry. Ýani hemme zatynyň hökmany sebäpleri bar. Biz birinçi şo sebäplerine agzamaly we orta almaly. Ýani sebäplerini agzamak bilen mesele öz çözülberen ok. O çözülmeli diýilen aşağı çizip geçmeli biz bu ýagdaýda. Bolýanda bilbil. Sağ ol. Sağ ol Merdan, sağ olun vatandaşlar. Sağ ol.